mehribanlar teşekkür arkalı şu yollardan gelen barnatçılarla devam ediyoruz. Здравствуйте. Мы очень рады здесь вас видеть. Пожалуйста, расскажите о вашей стране, о вашей компании, там, что вы намеряетесь здесь и вот так далее. Мы очень рады вас видеть. Я тоже рад, что впервые мы в Туркменистане. Да. Но это прекрасное место, как наша страна. Мы из Болгарии. Да. Эти мальчики 7 класса, они тоже занимаются с математикой. И рад, что может встретить свои друзья, свои приятели здесь, в этом стране. Мы очень рады. Как вам Ашхабад? Как вот природа, как город, строение? Как думаете? Это прекрасное место. Надеюсь, что следующий день, 2-3, мы сможем видеть все интересное этой стороне. Да, да. And what is your name, Professor? Benim adım Assalani İbrahim. Ali Hamidi Hamod. Neçe yaşında? Ben 15 yaşımda, nebi 16 yaşımda. Matematika gelmeğinde näme sebep boldy? Söýdüňiz matematika? Ol elbetde ýaşlar üçin esasan giň şertleri, mümkinçilikleri bar. Ine matematika bilen dünýädäki ähli zat çözüp boldy. Men şoňa berkenen. Esasan matematikada men iň söýýän ugrym kombinatorika bolup durýar. Şol bilen has ýaşar. Pi sany bilýärmi? Pi näçe deň bilýärmi? O elbette pi ähli sandar şolan emmeti kombinatorika değişli olupdur. Rahman ve Rahim bolan Beýik Allahyň ady bilen hormatly adamlar, mehriban dostlar, elbette bugünkü günne we Türkmenistan diýaryna bolýanymyza ören hoşallygymyzy bildirýär. Bilşimiz ýaly Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda häzirki wagtda hoş niýetli gatnaşyklar hasy giňgerime eýe bolýar. Ol gatnaşyklar diňe bir alym bilim ulgamyny bolman eýsemde medeniýet, sowda, ykdysady, senagat we dürli ugurlardan elbetde häzirki wagtda saýlanyp durýar. Bu edil şolar ýaly hem biziň ýaşlamyň arasynda özara tejribe alışmak, özara birek tanamak üçin giden şertler döretip berilýär. Şu pursatda men şu ajaýyp döredilýän şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine, şeýlekem Iran Islam Respublikasynyň hormatly döwlet başçylaryna öz çäksiz minnetdarlygymy bildirýär.